Vatan TV YouTube kanalynyň mehriban müştaklary, hormatly tamaşaçylarymyz, bugün ajaýyp gün. Bugün biziň bayramçylygymyz. Bugün ajaýyp gün. Degişme bilen aýdanynda bugün erkekleriň nastreniýasynyň birazajyk petelýän güni, dinanlarymyzyň bolsa ruhunyň beýgelýän güni. Bilşimiz ýaly bugün halkara derejesinde 8-nji mart halkara dinanlar bayramçylygy belenýär. Biziň watanymyzda bu bayramçylyk giňden belenilýär. Biz hem ata watan media topary bolup, Türkmenistan kino konsert merkezinde geçirilýän konsertde gatnaşmana geldik. Halkara dinanlar günü bayramçylygy hem Türkmenistan watanymyzda Alaytada Aşgabat şäherine uly dawra bilen belenip geçilýär. Esasanam paýtagtymyzyň gözel günjüne ýerleşýän Türkmenistan kino konsert merkezinde sungudy saatlarymyzyň bayramçylyk konserti bu ýerde häzir tomoşaçylarymyz üçin taýýarlanýar. Aydymçylaryň kimdigini ählimiz üçin hem gyzykly. Alaytada aydymçylaryň kimdigini tanamazdan soňra konserti kim alyp barýar diýen soru hukman hemmemde ýüze çykýandyr. Bugünkü konsert bolsa kimin alyp barýanyny menem tanaýan, sizem tanaýaňyz. Elbetde, ol Türkmenistan watanymyzyň belli alyp barjysy, showman, rejissor Adat Ataýew. Adat ilk bilene biziň Alaytada men bayramçylygymy utlap berdi. Hakikaten 8 Mart diýilende var, şu umuman Mart diýilende denanlar gödön gelýär. Mart aýy. Şol Mart näme üçin belli diňe var. Bahar patlaryň 1-nji aý bilen däle, ýöne şu 2-nji Mart bayramyndan belli däl. Şoň üçin hemme denanlamy, käbelemizden başlap, hemme mehman denanlary 8-nji Mart teňem Mansuratda, Miýejan teňem Mansuratda bayramyny utdursun. Elimde ama janıňyza başyňy dik bolsun. Siz biziň bedegimiz. Hakikaten denan erkeň bedegidir. Şoň üçin aramyzda elimde ama bilip bilim size biziň bağımız bilen sizin bağwanıňyz. Hemme tetirler, hemme oýunlar, hemme aýdymlar diňe size başlanýar. Şu ýerde ýaňy gepleşik açamyzda şeýle diýdim-de, 8-nji Mart dinanlaryň ruhunyň beýgelýän bayramy, erkekleriň bolsa ruhunyň petelýän bayramy diýsem kakajan men bilen alalaşmady. Sen alalaşýan. Alalaşýan? Evet. Size nimede? Çykdyjylygyň ne? Ya yan 14 fevralyň geçende de yan oldu. Şoň üçin ýöne ýok. Ol degişmedir. Şoň üçin men diýjek bilen adym. Esas näme sowat beriň däl, esas göňüňden näme berseň. Süýjü sözüňüm, ýani oluşyň aýtsaň süýjü sözüňüm, ýani ölenjek gydyňa süýjü sözüňüm, şo uly sowat diýip hata berilýär. Men süýjü söz bilen kanagatlanamok. Kanagatlanamok. Men äten Mesela ine sonra çıkke. Sana näme merseler bolýar? Ine de men gül sowadyny hiç alyp görmedim. Näme berilse de islenlik benan maşgala gülüne şokolady hukman goýar. Gül alaňlar. Gül. Näme sowat berýän? Mesela gül bilen sen kanagatlanýar ýa? Kanagatlanýan. Ýöne ýekece bir ştok bilen kanagatlanamok. Desse. Hawa. Ýygyp berseň. Çıktay jetmeli. Çıktay. Yok mu çıktay jetmeli? Yürüktü ne? Yıkılana. Azap edildi. Var ama. Yok. Hakikaten yok. Şokolad, gül standart nabor diýip hata edildi. Ya eğer hat ýakynda duhi berilýär. Eğer pul jaşyň kreditde da alsaň, kard alsaň iPhone'um berip bolýar. Men onu diýen erkekler azrak diýip pikir edýän. Bağlara da Allah kuvat versin. Şoň ýaly. Ýene ýekece sorag Adat. Häzir 8-nji Mart bayramçylyk konsertden soň öýüňe gitýänsiň nesip edenden. Öýüňe näme sowat apar? İstat. Yok, men üçin oň üçin diýdim de. Adat Ataýew ýollaşulmak sowat diýip hata edilýär. Men özüm sowat. Son ýerde ol diýär, başma ýapaýmam diýär ol. Ýöne ýok degişen alar. Gül jaşsa alıştyrar, beller. Şoň üçin ýöne men wagtym ýok. Men häzir şundan çykyp jaňerse gün syomka edýärmeli. Biziň näme ol kebaredekden bir ýygyna giç geldim bolyn. Kapyna sanna ýüzüme seretdi de ukuda ha sen YouTube'da öýren gele gire diýdi. Şoň ýaly wagtym boldy. Vallahi Adat bir zat unuttuk da
Diňe den anlamadyň, däl mehriban enelenmediň bayramay. Saňa ýekece soru. Eger dünýäde täzeden dünýä ilmeli bolsa, şu wagt ejeň ikinji dünýä gelende ejeň bolmany dilersiň. Elbetde. Ol. Ejemjan. Hakykatdan eje dilenne bir kiçi ýaň dowlan bir ýaşan çağda eje diýip başlaýar. Sen 80 ýaşaýan bolan ejem diýip ýatlaýar da. Şo söýdüň özü mukaddes. Hususan türkmen milletiniň biziň milletimizde ene diýmek hakikaten mukaddes zatta. Şonuň üçin eneliň jan sawurtun. Eje eneliň jan sawurtun tebäbi. Şolaň saýasynda eneň saýasynda bagtly maşgala döreýär, eneň saýasynda akylly çağalar döreýär. Şonuň üçin eneliň jan sawurtun. Men öňde bilýän näse men häzir men ýetişim mokda her ýerde kerede ılgap bolýar. Şonuň üçin çağa ýanylaşymda da onuň men arasynda oğlum beýtme diýip gidiberýän. Beýtme şunu. Onuň beýtmediň näme üçin sonra o eje öwredi. Men wagtym ýok şunu öwretmän. Şonun. Fizialay ustat ýigidi oglan kemala getiren mehriban enene sawolsun aýtýar. Çekken adamlary alayta mehriban dinanlarymyza güllürýän kärin üstünlükleň hemra bolmany arzu etýär. Sawol. Biziň atawatan TV kanalymyzyň üstü bilen öz muştokluğuna diýjeklerdiňmi? Ýene ýani atawatan jurnal bolan däme? Jurnal TV nimeler? Köpürlük diýer. Şonuň atawatan köpürlük bir gurmany bolarlar. Hemme şonuň üçin işlenme mehriban denanlary tüýtüreme utlaýan. Hakykatdan öýdandan hemme erkekler dünýäň erkekleriniň adyndan hakykatdan size seyrediýän bolyn, şo hakykatdan bir seyrediýän näde? O täze köýnek. Sen tüweleme malades, bildir. Atawatanyň aýlyklary gowy bolmaly sebäbi her gepde de sen köýnek salçy otýardyň. Tüweleme atawatyna işe girmelmi näme? Awa. Ýöne utlaýan galy bersede. Ýani diýişmeli käbeler, eneler, ýanyollaşdyr, hemme mehriban gelinler, hemmenin 8-nji mart bayramy gutlaýarsyň. Häzir konsert başlaýar, näsip bolsa konsertde de güldürmek bizden, gülmek sizden. Işinde üstünlük. Mehribanlar biz şu wagt konsertiň başlamagyna az wagt galy Türkmenistan kina konsert merkeziniň şa sahnasyna. Bu konsertde bugün haýsy meşhur sungy dostlarymyz çykyş eder. Bu soru hemmemiz üçin gyzykly. Bugünkü konsertde ýaşlaryň söýgüsini gazanan Sap, ýagny Sapa Jumaýew özüniň meşhur aýdymlary bilen muştoklaryny ýetirer. Alaytada bugün biziň bayramçylygymyz, denanlarymyzyň bayramçylygy. 8-nji mart bayramy nasibetli, aýal gyzlar bayramçylygy nasibetli. Türkmenistan kina konsertiniň administrasiýa tarapyndan lokallar şow konsert gurnudyk, şoňlar başlamagan öňýany otýarys. Öz gezemine peýdalanyş pursatdan menem sizi o mehriban käbelerimizi, aýal gyzlarymyzy, jigirlerimizi, gençlerimizi ýetip gelen 8-nji mart bayramy bilen tüýsürümden gutlaýar. Awa gülleriniz solmasyn we ýene kelleri şatlyk bilen öz ýetirsin alajan. Näme şu konsertden näme gaty-gyzykly garaşýar öýden etip bolsa. Konsertdan soň öýüňizde siziň öz mehribanlygyňyz garaşýandyr. Mehribanlar diýende denanamyz esasan bayramçylykdan soňra näme sowgat bilen bararsyňyz öýüňizde? O konsertden çykyp nesip bolsa o lokança men gülüni alyp mehriban käben begendir mä wara nesip bolsa şoň howlukkan awa. Möýlenmedi gaýtmy. Bolýa, sag bolun. Häzirki sahnada etjek çykyşyňyzda üstünlükleň ýar bolmany. Galy berse-de sungat äliminiň üstünlükleň ýar bolmany arzu etjäs. Sag bolun. Sag bolun. Men bana doğru maden. Lütfen bağ etmeli. Her şunki konser Türkmenistan kina çağlarına değer polşiyali
bu konserde uğurlanyan şunlu konsertlere bilen estrada yıldırımı Mehmet Piruriva, Pöpö Cumayev'de Tapa Cumayev şunun bu aydınlarının tüyünün çıkışedenler. Ben hazinam size tay tapılmaz. Bugün sizin bayramçılığınız, bugün bizim bayramçılığımız. Niyem üçün menden kutlu galya kara deyip bilersiniz. Çünkü sizin muştokluğunuzun ağlaba böyle oy. Ben anlar, hatta menem sizin muştoğunuz. Kutlap beraysanız. Köp sağ ol Mive. Hayretin aydımın hinleyişine köp sağ ol. Menem azadımdan, zenan yüreğimden, ene yüreğimden, ehli ovadan zenanlarımızı, bizim Türkmenistan'da zenanlarımızın ehlisi kaçı ovadan. Sizin ehliğinizi yetip gelen 8. Mart Halkara Zenanlar Bayramı'ndan tüysürekten kutlayan elimdamda canınız sağ olsun, başınız dik olsun ve hiç açan şu ovadan güler yüzünüz solmasın. Sağ olun. Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalımızın hem de makul hizmet tercüme merkezinin adına sizin bayramçılığınızı kutlarlaydık. Sizin aydımlarınız oğudun hem de muştokluğunuzun ağınına oğudun olup yaşaya. Edir şonnalık hem bizim oğudun dünyamızda oğudun olup yaşamanızı arzu edeceğiz. Köp sağ ol Mive. Köp sağ olun makul hizmet tercüme merkezine ayrıtın sağ olsun diyeceğiz. Zenanlar yeni bir yere bayramını kutlu olsun. Bana adamlar selam aleyküm. Hemen 7'den 70'e hoş gördük. Bir ruhsat verseniz benim öz adımdan odan denanlarımızı, bizim denanlarımız hakikatinin bilgenir. Odan denanlar gelinen kıyılar. Haydi yurtta. Bizim yurtta Türkmenistan'ın odancıların hemen yetip gelen 8. Mart Halkara Zenanlar Bayramı'nı tüysürekten kutlayan canımız sağ olsun, ömrümüz uzak olsun, şu ovadan güler yüzümüz hiç mahvolmasın. Спасибо, контроль! Менеджерimize bir ev şartları değil mi? Mehruanlar, bugünkü denanlarımızın bayramçılığına bugün konserde sizin söygül aydımçığınız Söhöt Cumayev hem geliptir. Söhöt qalıverse de mehruan denanlarımızın, enelerimizin, gayırlarımızın men bayramçılığımı kutlap berdi. Başına ilk gülen sen kim kutlayın, kutsu olsun bayramçılığın Allah'ın. Benim öz adımdan yetip gelen Halkara Zenanlar grubunun 8. Mart bayramçılığını tüysürümü kutlayan. Koyhimme kâvelemizin, mehruan gelinimizin, gıyılamızın yüzüne yılgırış öçmesin. Yurdumuz parahat olsun, arkadağımızın, sevdamızın sayesinde. Ecelerimiz, doğanlarımız, elmidamı gülüp yaynap yaşasın. Bayramlar kutlu olsun. Sağ olun, bir için derece aydımlarımızın bakı yaşamağını arzu edeceğiz. Çok sağ olun. Sağ olun. Hiç var, bakarım değerleri yani bizim dediğimiz seçmedim. Yine kimler daha yetersin, şu sizin kovuya aydınlanmadan çıkacak, dinle, lezzetten.